iz goýan yaralar. Dünya meşhur genileriň biri çağılıgyny örän bezzat bolupdyr. Bir günem kakasy oňa içi çüýli torba bilen bir bölek tagta getirip beripdir. Haçanna dostlaryň bilen sözüň adaşdy. Bu tagtanyň ýüzüne torbadaky çüýden birini alla, tagta kak diýipdir. Oglançyk henit ilkinji günden tagtanyň ýüzüne 30 çüý dagy kakypdyr. Ol gün geçdigiçe özüni erk edip, böwrüni diňläp ugrapdyr we gün-günden has az çüý kakmaga başlapdyr. Soňa waka tagta hiç zat kakmandyr. Muny baryp kakasyna aýdypdyr. Kakasy ogluny diňläninden soň çüýli tagtasyny eline berip, şu günden başlap dostlaryň bilen dawalaşman geçiren her günüň üçin tagtanyň ýüzünden bir çüý sogur diýipdir. Günler kerwen gurap geçipdir. Ahyry bir gün tagtanyň ýüzünden bütün çüýler aýrylypdyr. Kakasy şonda ogluny şeýle diýipdir. Berekella oglum, gör nähili akıllanypsyň. Emma oglum, şu tagtanyň ýüzündäki ýyzlary üns bilen seret. Olunny öňküsü ýaly tekiz däl, deşik-deşik. Haçanna dostlaryň sözleri adaşdy. Bir-birine yaramaz sözler aýdýarlar. Her bir aýdylan agyr sözem adamynyň ýüregini edil şu tagtadaky ýaly ýyz goýýar. Sen dostuňy bagyşlap bilersiň, emma onuň kalbyndaky yaranyň ýyzy hemişelik galar. Dost diýeniň edil altyn kümüş ýalydyr. Ol seni diňlär, sana güýç berer, şatlygyny paýlaşar. Kyn oýna düşeninde sana ýardam eder, hemişe sırdaşyň bolar.